Gepleyer Azatlyk radiosyň. Akşamlyk haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 19-njy dekabry hepdeniň şeýşembe güni efirde habarlar gündeligi. Gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärim. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump 18-nji dekabrda Birleşen Ştatlaryň Hytaý we Orta Ýat has bir pozisiýasyny göz öňünde tutýan täze milli strategiýasyny ma'lum etdi. Emma Washingtonyň öz milli bähwitlerini goramak bilen bir wagtda bu iki dünýä güýji bilen ajaýyp partnerligi gözleýänligini bellädi. Birleşen Ştatlaryň prezidentiniň Washington deden uly gowrumly çykyşynyň ýa-da aktamyň çap eden strategik dokumentinde Trump realizm we Amerika birinji milli howpsuzlyk ýörelgeleriniň öňe süriljekdigini aýtdy we özünden öňki prezidenti terrora garşy görüş, Demirgazyk Koreýa we Iran bilen bagly meselelerde tanqid etdi. Şeýle-de Trump Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky koalisiýanyň Irakda we Siriýada Islam döwleti toparyna garşy söwüşlerini makullady we Pakistanyň terrora garşy görüşde has aýgytly bolmalydygyny bellädi. Birleşen Ştatlaryň milli howpsuzlyk boýunça täze strategiýasynda Hytaýyň we Orta Ýatyň Amerikanyň kuwatyna täsirine we bähwitlerine pätkil döredýänligi we Amerikan howpsuzlygyna we awadançylygyna ziýan ýetirmäge finansiýanlygy bellendi. Serhesiz reportörler guramasy 2017-nji ýylda dünýäde 65 sany professional jurnalistiň, raýat jurnalistiň we media işgäriniň öldürilendigini aýdýar. Media boýunça gözükçi guramanyň 19-njy dekabrda çap eden maglumatyna görä, 50 professional jurnalistin barat san soňky 14 ýylyň dowamında iň pes görkeziji bolup durýar. Serhesiz reportörler guramasy görkezijiniň peselmegini uruş zonalarynda işleýän jurnalistleriň türgünleşik derejesiniň ýokarlanmagy bilen baglanşdyrýar. Maglumatda bepat bolan 65 reportörden 39 jurnalistiň öldürilenligi ýa-da gönüden nişana alınandygy, galyndaryň howadan edilen hüjümler top oky ýa-da janyň geçen hüjümçiniň zarbasy ýaly howply ýagdaýyň pidasy bolandygy aýdylýar. Urşy watan Siriýa jurnalistleri üçin iň howply ýurt bolmagynda galýar. Bu ýerde 2017-nji ýylda 10 sany jurnalistiň bepat bolandygy aýdylýar. Irakda 8 jurnalist helak bolupdyr. Orta Ýatyň çalyçykda guman edýän Norwegiýalyny saklaýanlygyny we onuň Orta Ýatlydyn gizli dokumentleri alan soň tutsak edilendigini 19-njy dekabrda resmiler habar berdiler. Frotberg Moskwanyň Lefortow tarap sudynyň 6-njy dekabrda çykaran karary esasynda tutsak atynda saklanýar diýip sudyň metbuat wekili Yekaterina Krasnova salgylanyp Interfax agentligi habar berýär. Orta Ýatyň media maglumatlarynda ada agzalmadyk resmi salgylanyp bergiň Orta Ýatyň harby deňiz güýçleri barada gizli maglumatlary alan pursatynda ele salnandygy we onuň şol dokumentleri Norwegiýanyň hem Birleşen Ştatlaryň aňtaw agentliklerini gowşurmagy planlaşdyrandygy guman edilýär. Interfax agentligine görä Orta Ýatyň häkimetleri bergi dokumentleri noýabryň aýagynda dönüklükde guman edilip tutsak eden Aleksey Jitnyuk tarapyndan berilen bolmagyny guman edýärler. Norwegiýanyň media 62 ýaşly bergiň öňkü serhet inspektorydygy we Norwegiýanyň daşary işler ministrliginiň oňa ýardam bermek boýunça iş alyp barýanlygyny habar berdi. Ýewropa Birleşigi we Kyrgyzstan täze iki taraply alaşyk goýunça gepleşiklere başladylar. Ýewropa Birleşiginiň 19-njy dekabrda eglan etmegine görä, Birleşigiň daşary siýasat boýunça ýolbaşçysy Federica Mogherini we Merkezi Aziýa bilen gatnaşyklary synedýän bölüminiň müdiri Luke Devine Kyrgyzstanyň daşary işler ministriniň orunbasary Emil Kaykiýew bilen gepleşik geçiripdir. Mogherini noýabr aýynda Bişkekde geçiren gepleşiklerinde Kyrgyz resmiýetleri ambisiýaly reformalaryň gün tertibini paýlaşdylar we demokratiýany puhtalandyrmak, açyk aýdymlygy we kämil dolandyrşy öňe sürmek, täze ykdysady mümkinçilikleri ösdürmek boýunça planlaryny ma'lum etdiler diýdi. Täze we giňeldilen alalaşyk bize şeýle umtylmalary mundan beýle goldamagy, has bir siýasy we ykdysady gatnaşyklary gurmagy we Ýewropa Birleşigine hem Kyrgyzstana bähwit getirmek üçin has köp mümkinçilikleri döretmäge ýol açar diýip Mogherini öz beýanatynda aýdýar. Täze alalaşyk 1999-njy ýylda gol çekilen partnerlik we hyzmatdaşlyk boýunça şertnamanyň orduny tutar. Bu dokument siýasy hyzmatdaşlyga, sowda we maýy goýumlar bilen bagly gatnaşyklara, ykdysady gatnaşyklara we durnukly ösüşi goldamak ýaly beýleki meselelere gönükdirler diýip Ýewropa Birleşigi aýdýar. Hormatly radio dinleýijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Berdimuhammedowyň kitaby esasyna Mejbur Ähmet ulanylyp surata düşürilýän film baradaky maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Daşowuzda büdjet işgärleriniň köpçülikliň ýagdaýda çekilmegini Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýazanyna gaýdylýan kitabynyň esasyna çeper film surata düşürilip başlandy. Soňky 2 hepdeden bäri ýurdun Demirgazyk welaýatynyň taryh sebitlerini Berdimuhammedowyň Türkmenistan Büyük Yüpek Ýolunyň ýüregi atly kitabynyň surata düşüriliş işleri alınıp barylýar. Yerli medeniýet işgärleriniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, çeper film was düzlügindäki aşygaýdyň pir ýadygärligini könürgenişdi we görügli etrawynyň taryh sebitlerini surata alynýar. Şol bir wagtda bu işlere daşowuzyň büdjet işgärleriniň mejburi ýagdaýda çekilýänligi barada köp sanly maglumat gelip gowuşýar. Adamlar uzak kä halatlarda yüzlerçe kilometr aralygy söküp uzaklygyň sowuk howa şertlerini dekorasiýalary dikmek, töweregi arasalamak işlerine gatnaşdyrylýarlar. Ýakynda könürgenişde surata düşürdiler. 100den gowrak agoý dikilip 50 töweregi düýäni bezediler. Bir yere bollumsaz guwada Saparmurat Türkmenbaşy etraplarynyň büdjet işgärlerini getirip bir topar gary işleri, garlary artmak, arasaçylyk geçirmek, ak öýler gurmak ýaly işlerde işletdiler diýip guwada etrawynyň bolumlarynyň biri Rahat Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Rahat ähli harajatlary özleriniň çekmelligini, şeýle-de bellenilen ýere özleriniň aşmaly bolýandyklaryny da aýdýar. Ilalaşyp bilseler, käbir işgärler ulugly kärdeşleriniň benzin hakyny töläp, şolar bilen aşýarlar. Beýlekleriň hersi öz başyny özleri çaramaly. Eger myhman ýer bolsa, mejbur gatnaşdyrylýan işgärler şol ýerde galýarlar. Bolmasa da her gün ýygyna uzak aralygy sökmeli bolýarlar diýip olaýdýar. Rahat filmiň surata düşüriliş işlerine kömek bermekden ýüzügürenleriň işiniň kuwuljakdygy bilen haýbat atylanlygyny, käbir işgärleriň hem her gününe 40 manat töläp, ornuny başga ýerine ýollaýanlygyny da sözüne goşdy. Gal berse de, filmde köpçülikliň saknada surata düşýän medeniýet işgärleriniň zerur bolan libaslary öz hasaplaryna almaly edilenligi barada hem bu filmde surata düşýän oýunçylaryň biri atlandyrylmazlyk şerti bilen Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Prezidentiň Türkmenistan Büyük Yüpek Ýolunyň ýüregi atly kitaby şu ýylyň oktýabryna ýylaty ödürlendi. Munuň ýa bilen kitap türkmen mediasyna giňişleýin mahabatlandyrylyp, şeýle-de onuň Germaniýa, Awstriýa, Saud Arabistany, Hytaý ýaly ýurtlarda tanışdyrylyş dawarlarynyň geçirilenligi habar berildi. Mundan başga kitabyň ady 2018-nji ýylda geçirilmeli ýaşullar masagatynyň şygary hökmüne saýlandy. Berdimuhammedow 2006-njy ýylyň aýagyna häkimiýet taşyna gelmezden ozal nähilidir bir kitap çykardandygy barada maglumat bolmasa da, prezident döwründe sportsmen, aýdymçy, sadanna, awtosöýüji, atşynas, ustad çapyksuwar hökmüne tanaldy. Inni Berdimuhammedowyň adynyň 40 töweregi kitap çap edildi. Diňe 2016-njy ýylda onuň adynyň 7 kitap çykdy. Türkmen telewizionyasy Berdimuhammedowyň täze kitaplaryny ministrler kabinetiniň mejlisine egindeşlerine sowgat berişini we olaryň ony epilip maňlaýlaryna sylyp kabul edişlerini görkezýärdi. Şeýle-de prezidentiň kitaplary indi telewizionyada okulyp, okuyjylara mawy ekran arkaly da ýetirilýär. Bellemeli ýeri, öňkü prezident Saparmurat Niýazowam kitap ýazypdy we ol şa-şahir diýip tanalýardy. Emma inni onuň kitaplarynyň ornuny Berdimuhammedowyň eserleriniň barha kän eýelep başlandygyna üns çekilýär. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat e-mail belgisi gmail.com.
Gepleýär Azatlyk radiosu gepleşiklerine dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Sultan Atsylywa. Aşgabatyň Demirgazyk bölегinde ýerleşen Çogaly şäherçinde ýaşaýyş jaýlarynyň nowatdaky tapgyr ýumurlýar. Odalky köne çygyrlyk atlandyrılan bazara gola ýerleşen Tuğalar adına alan territoriyada şuwlar ýaşaýyş jaýlarynyň ýüze gola ýumurlyp soğuk gowalarda ilaty ýaşaýan ýerlerinden göçmäge mejbur edilýändigini bu etrapçada jaýlar ýumurlayan ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä häkimlikler ýumurlayan jaýlaryň eýelerini käwirtini ýaşaýyş jaý bilen üçin etseler-de, olaryň köpüsi wagtlaýynça kirene jaýlarda ýaşamaga mejbur edilýär. Ýaşaýyş jaýlary gurulyp ýetişmeýär. Hemma muňa garamadan ýaşaýjylaryň jaýlaryny gysgaly ýumuryp ilaty göçmäge mejbur edýärler. Ilaty göçürmäge jaýlar taýyn bolmasa-da ilatyň ýaşap oturan jaýlaryny ýumurmak we olara jaý taýýar bolýança garaşyň diýmek indi häkimliklere adata bir zat ýaly endik bolupdyr. Ilatyň iki göç bir talan bolup köpenýändiklerine hem ýagdaýy bolmasa-da olaryň wagtlaýynça kirene jaýlarda ýaşamaly bolýandyklary hem häkimlikleri gyzyklandyranyk. Olaryň jaýyny plan çöňde ýykyp aýyrmaly diýip görkezme berýärler. Özüň meýleken ýumrup başlamadan hem häkimlikler öz işgärlerini we tehnikalaryny getirip jaýyny ýumrup başlaýarlar diýip bu etrapçanyň ýaşaýjy özüni atas diýip tanıştyran ýaşaýjy aýdýar. Ataşyň aýtmana görä ýumurlayan jaýlaryň guruluşyk materiallaryny hem uçypsyz wagta satmaly bolýarlar. O ýyldan o ýyla guruluşyk materiallarynyň harydary azalyp, guruluşyk materiallaryny satyn alýan alyjylaryň hem sany azalýar. Bar bolan alyjylar hem guruluşyk materiallaryny uçypsyz wagta sorýarlar. Jaýlary ýumurlayan ýaşaýjylara köşe masywynyň jaý almak islegi bolanlara, ýa bolmasa kateж jaýlary almaga mümkinçilik alanlara bir ýyl 1,5 mil garaşmak teklip edilýär. Parahat ýerinde gurulýan jaýlardan jaý almak islegi bolanlara bolsa, uzak garaşdyrman jaý berilýär. Emma parahat ýerde kiçi tarapçasynda gurulýan jaýlaryň juda harfal gurulýanlygynyň, gurulýan jaýlaryň hiliniň pesliginden hem ýaşaýjylar nägile bolýandyklaryny aýdýarlar. Şol sebäpli garaşmaly bolsagam, köşe masywyny gurulýan jaýlardan jaý almaga razylyk berdik diýip ataşaýdýar. Çogaly şäherçinde bar bolan tipli jaýlaryň ählisiniň hem ýumurulmak ähtimallygynyň bardygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. 1990-1992-nji ýyllarda bölünip berilen mellek ýerlerinde jaý gurunyp, wagtynda gerekli dokumentlerini düzedip bilmedik ýaşaýjylara häkimlikler tarapyndan dokument düzetmäge mümkinçilik berilmeýändigini bu etrapçanyň ýaşaýjysy berdagy aýdýar. Häkimlikler tarapyndan yer parçasyny bermek barada karardan başga hiç bir dokumenti, ýagny inventar deýilasy hem de öý kitaby bolmadyk ýaşaýjylara şuny çelli hem bu dokumentler düzetmäge mümkinçilik berilmeýär. Häkimliklere ýurt tutan halatynda degişli resmiýetler türlü bahanalar bilen gaçyp ýörler. Haçanda ýaşap oturan jaýyny ýumurmaga gelelerinde bolsa, seniň degişli dokumentleriň ýok diýip ilaty ýaşaýyş jaýyny goýan halatlary hem kän bolýar. Egerde taňa uzak möhletli ýeňillikli kredit bilen berilýän jaýlardan jaý etse, onda bagtyň çuwdugy bolýar. Emma şeýle jaýlaryň hem tölegini tölemäge köp ýaşaýjylaryň gurby çatman, ýaşaýjylar jaýsy galýarlar diýip berdagy aýdýar. Edilşigün gün hem şeýle ýagdaýda degişli dokumentlerini düzedip bilmän, ýaşap oturan jaýynda dokumentsiz oturan ýaşaýjylaryň müňler çetigini, jaýlar ýumurlaýan halatynda olara jaýlaryna derek muhtaç bermerlik maksady bilen häkimlikleriň hiç bir dokument düzedip bermeýändiklerini hem ýaşaýjylar nygtýarlar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, täze ýylyň öň ýanynda döredilýän goşmaçy aladalar baradaky maglumatlar bilen habarlar gündeligimize başlaýarys. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň prezidenti ýurdun welaýatlarynyň we paýtagtyň häkimleri bilen geçiren nowatdaky video şekilli iş maslahatynyň dowamyny beýleki meseleler bilen bir hatarda täze ýyl dawaralary dogrusyny hem durup geçdi. Duşenme günü geçirilen maslahatda degişli ýolbaşçylar döwlet mediasyna takyk maglumat bermeseler-de bayramçylygy görülýän taýýarlyklar barada hasabat berenlerini Gurbanuly Berdimuhammedow dawaraly çäreleriň ýokary derejede geçirilmeginiň zerurdygyny belledi. Prezidentiň bu görkezmesi Aşgabatyň mekteplerini döwlet derejesinde gurnuljak arçalary mejbur ýagdaýda eltilmeli okuwçylaryň sanynyň düzülip başlanan pursatyna gawat geldi.
häzirki döwür paýtagtyň mekdeplerine täze ýyl agşamyny we gyşky dyn çalyş döwrüne arçalara eltilmeli, kiçik klas okuwçylary we olara ýolbaşçy bolup gitmeli mugallimler saýlanyp başlarny. Ýyldan ýyla mejbur çäreler bilen bayramçylyk şahtymyda sogan dogrulýar. Maşgalamyz bilen bayram etmegiň deregine sowuk howada çäreden çäre gatnamaly bolýar. Onsuzam aýlyklaryň gejikdirilmegi, bazarlarda haritlaryň telim etse gymmatlamagy ýa-hut ýitirim bolmagy barjy täze keypimizi pozdu diýip Aşgabatyň mekdepleriniň biriniň mugallymy 30 ýaşlaryny Maýsa aýdýar. Maýsanyň hem belleşi ýaly täze ýylyň öňýany ýurdun bazarlaryny azyk we senagat haritlarynyň ählisiniň denýaly bahalary gymmatlap, un, şeker we ösümlik ýagy ýaly gündelik ulanylýan haritlarym suwda tekçilerinden ýitirim boldy. Bu kıtçılığın fonunu geçen hepdäniň ahyryna adyk bolşulugyny üpçün etmek barada döwlet derejesinde gurrun edilip başlandy. Resmi media Berdimuhammedowyň ýurtda öndürilýän önümleriň hemde daşar ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümleriň möşwerlerini artdyrmagyň möhümdigini belläp anyk görkezmeler berenligini aýtdy. Munyň ýa-ni bazarlardan ýitirim bolan käbir önümler täzeden has amatly narhda satyp çykaryldy. Emma iş ýüzünde olar görkezilýän resmi narhdan has gymmada satylýar we haritlar her bir alyja çäkli derejede berilýär. Mysal üçin paýtagtyň suwda nukutlaryny gazlandyrylan alkogolsuz içkiler her bir alyja 2 gapdan artyk berilmeýär. Ya bolmasa, etin 1 kilogramynyň bahasy resmi derejede 18 manat diýip görkezilen bolsa-da, ol hakykatda 22 manatdan satylýar. Şeýle ýagdaý ýurdun Daşowuz vilayatyna da syňlasa bolýar. Demirgazyk vilayatynyň Baý bazaryna etin 1 kilogramy 18 manat diýilip keskitlenen bolsa-da, ol alyjylara 32 manatdan satylýar. Daşowuzlar galyn haritlarynyň bahalarynyň el ýeterden has gymmatdygyny aýdyp berenýärler. Hili pes, ýurdun özünde öndürilen karamel kemputlarynyň 1 kilogramy 19 manat, şokoladyň iň arzany 30 manat, günewakar ýagy 20 manat, un umuman ýok. Täze ýyl şatlygyny derek, iýjek çöregimiz alada öwrüldi diýip Daşowuzly Italmaz Azatlyk radiosynyň ýerli çeşmeleriniň birine gurrun berdi. Gal berse-de, döwlet eýçiligindäki media ýokurda beýan edilýän ýagdaýlar barada kilamagy söz aýtman, aýazbaby hem garpamygyň uly şowkun bilen garşy alnyş dawarlaryny görkezýär. Hökümet resmiýetleri hem täze ýylyň öňýanyna ýylatyň 100% bolýan kynçylyklar barada dymyp, gaýta gurnulýan dawarlaryň ýokary derejede geçirilmeginiň zerurdygyny belleýärler. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Gülönçüleriň Türkmenistanda hem işlen esasy ýol başçylaryndan biri suud edilmäge başlandy. Türk habar beriş serişdelerine ýaýran habarlarda gülönçüleriň Türkiýedäki agitasiýa ymamydy güman edilýän owul Türkmenistanda hem işlen tutsowlukdaky Mehmet Tabanjanyň suud edilmäge başlananlygy aýan edilýär. İzmir'in 17. Agyr Ceza Kaziýetinde 13. noýabrda başlan suud işine aýyplanýan tutsaw Mehmet Tabanja bilen onuň aklawçysy gatnaşypdyr. Türkiýe Respublikasynyň esasy kanunundan gözbaş alýan döwlet dolandyrylşygyny zor bilen ütgetmäge synaşmak we ýaragly terror guramasynyň esasy ýol başçylaryndan biri bolmak günälerinden aýyplanýan Mehmet Tabanjanyň kaziýet oturulşygyna eden çykyşynda guramanyň baş tutany Fethullah Gülen bilen içkin tanşanlygyny 1967-nji ýyldan bäri FETÖ guramasy bilen ara bağlanşygynyň dowam edenligini we student mahaly olara degişli öýlerde bolanlygyny boýnalanlygyny öz çekýär. Türkiýanyň Milliýet gazetiniň ýazmagyna görä, Mehmet Tabanja 1990
1998-nji ýylda Türkmenistanyna Bahar Aşe atly maýadarlar jemgyýetine degişli bolan bir firmada müdir bolup işländigini, Türkiýeden gelen gülönçü studentleriň Türkmenistana ornaşdyrylmagy wezipesini alyp barandygyny görüňlerdi. 1998-nji we 2005-nji ýyllaryň arasynda Türkiýe dolanyp baran makaly Guromanyň baş tutany Fethullah Gülen bilen duşuşanyny ma'lum eden Mehmet Tabanca 2005-nji ýylda Türkmenistanyň wezipesinden aýrylyp Türkiýe ymykly dolanynyny aýtdy diýip gazet ýazýar. Sud oturulşynda sülçüýüniň Guromanyň baş tutany Fethullah Gülen maradaky pikirini soran makaly bolsa, Mehmet Tabanca men ony keramatly halaskar hökümine görýärdim. Men onuň harby agdarlyşyk synanşygy bilen arabalanşygynyň bardygyna inanmaýaryn. Onuň buyruk berendigine de inanmaýaryn. Görünüşine jogap beripdir. Mehmet Tabanca 2016-njy ýylyň 20-nji noýabryna Ali Ağa Respublikan sülçülüğünün gülönçülere degişli geçiren derňe uçağına saklanyp tutsawhana iýerilipdi. Mundan ogul Türkmenistanda gülönçüleriň arasynda işläp gaýdanlaryň Türkiýede geçirilen ilkinji we ýeketäk suw işi däliligini aýratyn üns çekilýär. 8-nji iýunna Türkiýanyň Balıkesir şäherine dinçi Fethullah Gülen'iň toporuny degişlediği güman edilýänlere garşy gurnulan operasiýada Aşgabatdaky Türk Uniwersitetiniň ogulky mollumlarynyň bolan Balıkesir Uniwersitetiniň aýwalyk hünär öwrediş okuw jaýynyň müdiri bilen bilelikde 11 şüpheli göz astyna alınıp tutsak edilipdi. 23-nji noýabrda Fethullah Gülen'iň guramasy FETÖ'nüň sivir imamy güman edilýän Saadetdin Başar bilen Aziýa materiýalynyň imamy güman edilýän Muammer Türk Yılmazyň Türkiýe gaýtarylyp berilmegi üçin taýýarlanan talapnamalaryny Türk Daşary işler ministrliginden Türkmenistana ýetirmegini sorapdy. Belläp geçmeli bolsa Fethullah Gülen toporu 2016-njy ýylyň 15-nji iýulunda Türkiýede başa barmazdyk döwlet agdarlyşygyny gurnamakda aýplanýar. Gülen'iň ýol başçylygynaky hyzmat hereketiniň Türkiýeden daşaryn dürli ýurtlarda we şol sanly Türkmenistanda hem dürli okuw jaýlarynyň bolanyny aýdylýar. Olardan Aşgabatda ýerleşýän Türk Uniwersitetinde hem ýapylyp soň Türkmenistana Gülen bilen ilteşiklidir öýdülýän telekeçilerem basylypdy. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepliyar Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmen häkimetleri tarapyndan kesitlenen ýerlerde toplanan onlarça jandary açlykdan ölmek hupy awanýar diýip Aşgabatly haýwanlary goraýjylar habar berýärler. Raýat aktivisti Natalia Shabuns'un tasdiklamagyna görä, häzirki wagtda jemaat hojalygynyň işgärleri paýtagtyň köçelerinden bu eteklerinden tutulan eýesiz jandarlary Aşgabatyň etegindäki çoğunlukda ýerleşýän penahana getirýärler. Bu barada Natalia Shabuns Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Сейчас собак привозят в ангар на территории мусороперерабатывающего завода. Häzir itleri çoğunluda zir-zibilleri gaýtadan işleýän zawodyň howlusyndaky saraýa getirýärler. Bu saraýda itleri bilen pişikleriň arasy uly bolmadyk gözenekli haýat bilen bölünen. Pişikler olaryň üstünden bökýär, itler olary gabyrdadyp basýar. Uly itleri kiçi itleri ýer. Meýletinçiler bu janawerleri her gün naharlaýarlar. Adamlar pul ýygnaýarlar, olar hem jandarlara ýerýäli zat getirýärler. Волонтеры их кормят каждый день. Люди собирают деньги, они привозят еду. Aktivistin sözlerine göre, häzir bu penahanada 100 goly uly it we 80 çemesi güjük bar. Itler we pişikleri her gün getirýärler diýip olaýdýar. Şu aralykda bir okuyjymyz munyň penahany dälligini habar berdi. Itler çoğunlukda zir-zibilleri gaýtadan işleýän zawodyň saraýyna saklanýar. Olar bu yerden penahana alıp gitmeli. Imma penahana entek gurulmandır diýip Azatlygyň Facebook sahypasynda galdyrylan habarda aýdylýar. Shabuns bu ýerdäki jandarlara gowy seredilmeýändigini we olaryň uly böleginiň açlykdan ölýändigini aýdýar. Их ставили
70 собак осталось 2 десятка. Вот их кормили волонтеры первое время. 170-den 20 çemesi ölmän galdyym. Olary başda meýletinçiler naharlady. Itlerin daşyna aýlanan gözenekli haýat hem meýletinçilerin hatabyny alındy. Emma soň barysyny taşladylar. Netijede jandarlar öldü. И по сути дела, вот эти животные погибли. Türkmenistanyň şu ýylyň awgustynyň ilkinji gedek iýsiz jandarlar üçin penahany resmi hasap alındy. Emma Aşgabatly aktivistler bu penahanyň jemgyýetçilik başlangyçlary esasyny açylandygyny we goşmaçy jandarlary saklamagy ýagdaýynyň ýokdugyny aýdýarlar. Garaşsyz çeşmeleriň maglumatyna görä, Türkmen paýtagtyndaky iýsiz jandarlary Aşgabatyň jemaat hojalygy bilen bagly gulluklar tutýarlar. Azatlyk radiosu bu meseleleri anyklamak üçin Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrligine, käbir edaralaryň öý upravleniýelerini enjemegedek ýüz tutdy, emma hiç bir düşündürüş alyp bilmedi. Söz soňy ýerine atly habar Azatlygyň rus dilindäki sahypasyna çap edilenden soň okuyjylarymyzyň biri Azatlygyň Facebook sahypasyna şeýle maglumat galdyrypdyr. Olar entek diri we iýmit isleýärler. İtler çoğunluda zir zibilleri gaýtadan işleyen zavodun saraýynda saklanýar. Olar bu yerden penahana alınıp gidilmeli. Emma penahana entek gurulmandyr. 2 sany ayal 22-nji oktýabrdan bäri bu ýere 150 buhankadan çörek, 100 litr adyk getirýärler. Olar ıskyndan gaçdy. Emma aç itleriň gözlerini unutmak mümkin däl. Adyk gerek, çörek, ýarmy, sünk, towuk ayaklary, kafelerdäki adyk galındylary ýöne hemme zatdan beter, ömrüni ağzından bir gedek, aç itlerini naharlamagy gelýän adamlar gerek diýip okuyjymyz habarlaşmak üçin öz telefon nomeryny da galdyrypdyr. Şeýle de hatda bu saraýyň penahany dälligi, Margarita bilen Oksananyň penahanyň işgärleri dälligini nygtaýar. Biz etik nukdaý nazardan itleriň suratlaryny çap etmeýäris. Emma anynyň ürän gowy, owudun güçükler, uly alawaýlar bar. Bolmanny bir jandar halas etmek üçin bir güjügi ýa italmaga taýýar adamlar bardyr. Itler açlykdan bir-birini ýýärler. Eger başga kömegiňiz degmese, maglumaty ýaýradyň diýip Azatlygyň okuyjysy ýazypdyr. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganistanda İslam döwleti atly toparyň söwüşçileriniň oba etraplaryň hemmesine ýaýlandygyny yerli ilat aýdýar. Jowzan, Faryab we Serpil vilayatlarynda daişçilerin harbi türgülleşik merkezlerinin bardygyny ma'lum edýär. Demirgazyk Awganistanda daişçilerin güýçlenýändigini Awganistanyň Gorunmak ministrligi hem tasdiklady. Daişçilere garşy harbi çare görmek boýunça taýýarlygyň alınýandygyny hem ministrlik bildirdi. Awganistanyň Gorunmak ministrliginiň medbugat wekili general döwlet weziri Demirgazyk Awganistanyň 3 vilayatynda İslam döwleti diýilýän ekstremist toparyň militanlarynyň aktiv hereket edýändigini boýun aldy. Daeş atly toparyň ýaş yetkinçekleri toplap olara harbi ugurdan tälim berýändigini general weziri bildirdi. Darza bu adar Mustafa bawaqat huzuri Daesh taýid mekenем. Dar Faryab we dar Serpil Daesh huzuri fazaran Demirgazyk Awganistanyň Faryab, Serpil we Jowzan vilayatlarynda Daesh bilen Talibanyň arasynda ençeme ýola çatışygan boldy. Uruşlarda Daeşçiler Talib söwüşçilerini ýeňmegi başardy. Daeşçilere dur diýmek üçin merkezi hökümetiň alada etmeýändigini yerli resmiler nägelilik bildirýär. Emma jeňçileri ýok etmek üçin Demirgazyk Awganistanyň 3 vilayatynda, ýagny Faryab, Serpil we Jowzan vilayatlarynda giňe urumly harbi operasiýany ýola goýmagyň gözüňünde tutulýanyny general weziri aýtdy. Jeňçilere garşy hawa zarbasynyň urulýandygyny general weziri ma'lum etdi. 40 golay jeňçi hawa zarbasynda öldürilipdir. Faryab Serpil amalyat 40 nafar az düşmana muşta şuda. Juzjan ham
ameliyat tertip şuda ameliyatı Kuvatay Havai ma Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýaty Türkmenistan bilen serhetleşýär. 3 welaýatyň 13 etraby Türkmenistan bilen çäkleşen sebäplerde ýerleşýär. Serhet ýakalarda da jeňçileriň bardygyny ýerli geňeşlikleriň deputatlary habar berýär. Jowzan welaýatynyň häkiminiň medpugat wekili Muhammed Reza Gapurynyň aýdysyça etraplarda Daesh söwüşçileri ýerleşipdir. Ençeme etrapda mektepleriň gapylaryny Daeshçylar okuwçylar üçin ýapdy. Halkyň ulag gatnaw ýollaryny Daeshçylar kesdi. Diňe derdap etrapyndan 1000 golay maşgala Daeshçylaryň zulmuna çydap bilmän gaçyp çykdy diýip Gapury aýdýar. گروه داعش در اطراف خلیجات حضور داره. مکاتب مسئول بودن رای مواصلاتی از فامین هست. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy deputat Muhammed Tahir Rahmany bir näçe etrabyň jeňçileriň iýeçiligine geçendigini bildirdi. Merkezi hökümetden halkyň närazydygyny deputat aýtdy. Wazifaspoy Şirin Tagab, Dawlatobad, Uluswali Belçiroq stratejik hizmet kıldı. İstiqdam bolgany bizler hökümetden kamilan noroz, marzlar kamilan Türkmenistan. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.